Şerim bolmaz, Merdiň sözi makul kylmaz. Alga Leýli, Hop, arbananyň ýüki galmaz eý, Ýola girseň el bilen. Ha, guwanmagyň sypatyna! Haý, guwanmagyň sypatyna guwanma sen sypatyna münersiň ahyr atyna. Alha Leýli, Ak duş bolsaň ýaman hatyn eý, ömrüň geçen jelle. Gara gölüň astynda söýdüm men seni, Gara gaşlaň astynda görüpdim seni, Gözeller içinde söýüpdim seni, Gelsene, gelsene, gel Aýnabat, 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 Aýnabat. Ýüregimde çok armany goýma Aýnabat. Umumy alanda men şu näme şol bäş ýaşlamdakam kakamyň özi dutar çalardy-da. Onuň kakamyň bir halypasy bardy. Onuň näme Saparly Akmyrat diýip. Bir Baýramaly gapdaldan. Onuň şo gelerdi, şony kän şo çaga ýyllarymyzdan, şu bäş ýaşlarymyzdan, şu on ýaş, 15 ýaşa çenli diňlänim ýadyma düşýär-de. Onsoň bir gün şo şu bäş ýaşlarymda-da şo kakam elmydama men şo okara, taňry, şo şa, şo deprek zat çalyp, şeýdip bir bir sungata bir aşyk bolanyňy bilýäň-de, şol aýdym aýdasyň gelýär, zat bol, onam biri gollamaly-da. Onsoň diýdi, oglum diýdi, saňa diýdi, men diýdi, deprek alyp bereýin diýdi. Aý deprek alyp geldi, o wagtlar ol ýaňky owaldy neme ham dep-de. Onuň ýüz, nem depregiň ýüzünde gülüň suraty bar. Aý şeýdip garyşdyryp, aýagymyň arasyna goýup çalýan. Ol onsoň şeýdip buna bir soňa waka çitik diýip bir zat çalyş ugry bar. Ony çalyp öwrenip başladym. Onsoň 1975-nji ýylda men Mary etrabyna işe geldim. Onsoň şo Mary etrabyna işe geldim. Şo wagtlar halypam Täçmyrat Saryýew, oba şu adam aramyzda, Hudaýa şükür. Halypalyk edip ýör, Gurban Annamuhammedow bar. Ondan soň 75, 76-njy ýyllarda Gurban Akmämmet halypamyz geldi. O, o wagtlar olam oba hojalyk institutyny gutaryp gelipdi-de, özi gapdalyndan aýdym aýdardy. Onsoň bir Tirkiş Tagan diýip bir halypamyz bardy, Säkerçaý etrabyndan. O Öwdel Teke halypaň ýanynda Eme akkordeon çalýardy, şoň sazandasy-da. Ondan bir gün öýe geldi-de, Agamyrat diýdi, indiki hepde diýdi, bu Zähmet Baýramaly tarap, Türkmengala tarapa diýdi, şol Öwdel Teke gelýär, toýa bizem şoň ýanynda saz çalmaly diýip. Onsoň, şeýdip bir gören tanyş, iki gören garyndaş diýip, ýaňky halypa bilen, Öwdel Teke halypa bilen tanyş bolduk-da, toýlara zatlara, soňam aý birki sapar konserte-de gitdik. Zat edip, ony şeýdip tanyş bolup gitdik-de. Onsoň ýuwaş-ýuwaşdan onuň aýdymlaryny öwrenip başladym. Onsoň men Garagurban halypadan hem köp zatlar öwrendim. Ýanyna deprek çaldym. O wagtlar halypamyz Bally Hajyýew hem neme akkordeon çalýardy-da ýanynda. Men hem deprek çalýardym onsoň. Soň Aý şu 77-nji ýyllarda zatda Türkmenistanyň at gazanan artisti Şirmyrat Gurbanowyň ýanynda saz çalyp başladyk, ýaňky Tirkiş Tagan halypa bilen. Onsoň aý Şirmyrat Gurban halypadanam kän aýdymlaryň bir ikinji ses diýýär, üçünji ses diýýär, ýokaryk galaňda nähili sesiň neme bolmaly. Şu zatlary Şirmyrat halypadan kän zatlar öwrendim. Ana şeýdip onsoň 1976-njy ýyllar şonda şol meni ýaňky Mary etrabyndan filarmoniýa işe geçirdiler, şo wagtky filarmoniýa. 1977-78-nji ýyllarda neme plastik dep diýip bir çykyp. Deprek çykyp başlady. 76 şo töwereklerde-de. Onsoň Ana şeýdip ondan 76-njy ýyllarda Gaýgy Çary halypaň gruppasyna bardym, toparyna. Ol olardan o halypadan hem dutar çalmagam halypa ştaýyny görkezsene ştaýyny. Men elim şeýdip ýetişenok, nädeňde gowy bolýar. Öwredýärdi Amannazar halypadan hem köp zatlar öwrendim. Ana şeýdip onsoň Näme wagt geçip barýar, onam 1981-nji ýyllarda zatda. Watan gullugy gitdim, Watan gullugyna bir kemsiz ýerine ýetirip gelip, ýene şo Mary etrabynda işe başladym, Mary etrabynyň medeniýet öýünde. Onsoň soň 85-nji ýyllarmyka diýýän. 1985-nji ýyllarda Molla Täçmyradow adyndaky Türkmen döwlet filarmoniýasynyň Dessan ansamblynda işe bardym. Şo wagtlar biziň halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Şamämmet Bäşimow hem çeper ýolbaşçylyk edýärdi. Ol ol halypalardan hem ýa köp zatlary öwrendim. Hawa, ýaňky estradaň bir öz bir ugry bar, sahnada nähili özüňi alyp barmaly, şo zatlary ýaňky Atageldi Garýagdy halypadan, Türkmenistanyň halk artisti Atageldi halypa, onsoň Ylýas Paşşa, Berdimyrat Berdiýew, Myrat Sadykow, Ata Sadowam o wagtlar biziň filarmoniýanyň başlygydy-da. Ol halypalardan hem köp zatlary, Daňatar Hydyr halypadan hem köp zatlary öwrendik. Hawa. Ine şeýleräk bolmaly, şeýleräk bolmaly. Sahnada duraňda, öňe gideňde bir hili häsiýet bolmaly, ýaňky hereket häsiýetleri. Hawa. Ana şeýdip halypalaryň köpüsi bilen bir Ödenýaz Nobat halypa bilen duşmak nesip etdi. Olardan hem men edil şol ýazgylaryny hem kän diňledim. Muny Ödenýaz akgaň özünden hem men şu Aýjemal diýen türkmen halk aýdymy şo 93, 94, 94-nji ýyllarda aýdypdym dagy. E şeýdip ýörgünli bolup başlady. Şeýdip halkam gowy kabul etdi. Men özüm hem nemede Azerbaýjanda gulluk etdim da. Azerbaýjanda gulluk etdim. O taýda haýsy sungat işgärlerini bir görmek nesip etdi? Ataýda bir Wahid aga diýip bir, bir Mustafa aga diýip bir mugamçy halypamyz bardy. Onsoň men gullukdan gelip 83-nji ýyllarda zatda Şol birki ýyl ýaly şo o wagtlar näme soýuz döwri bolansoň gidilip gelinip dur ýol açykda. Hawa. Şeýdip şo taýda bir şol Wahyt agadan bir iki, iki ýyl ýaly şondan mugamlaň bir tilsimlerini öwrendim. Hawa. Ana şolar ýaly ýaşlykda halypalary näme halypalardan alan tälimimiz zatlarymyz Hudaýa şükür gowy. Hawa, soňradan Şamämmet Bäşimden Mende näme kemçilik bar bolsa aýt, agam şu taýyn şeýle edeli halypa, bu taýyn beýle edeli. Sen diýdi, sen sesiň diýdi beýik diýdi maňa. Ýa-ki Şamämmet halypa. Sen diýdi çekuwly aýdymlardan aýt diýip. Suwa geledir, şoňa meňzeş aýdymlar aýdýardym-da. Ondan soňabaka özüni Görogly dessanyndan Öwez öýlenen şaharyndan tä men gelinçäm, onam beýigräk tondan zatdan aýdyp, şeýdip, halk köpçüligine ýetirip, gowy ýörgünli aýdymlaryň biri bolup gitdi-dä. O dessanlaryny, dessan aýdýaňyz-da. Ha. Şuny Gurt Ýakup halypa bilen nähili ýanynda duşuşyp öwrenmek nesip etdimi ýa meselem, Aýdymlaryny ýaňky ýazgy üsti bilen diňlediňizmi? Men özüni bir ýekeje gezek görmek nesip etdi, ýöne edil özünden aýdym öwrenib-ä olar ýaly ýagdaý bolmady. Ýöne ýazgylaryny şol Soltansöýün Baýkara, Hatam Taý, Ýusup Ahmet birnäçe dessanlary kän-dä. Şondan birki sany dessany öwrenip öwrendim, ýöne olary ýazgydan öwrendim-dä. Hawa. Şeýdip onsoň soňabaka şol Soltansöýün Baýkarada-da dört sany aýdym bar-da. Serwi agajy geçdi gitdi. Onsoň Dady heý. Onsoň aýryldym. Ol, ol aýdymlaryň hem hemmesi hem şol dil çeküwli diýilýän aýdymlar-da. Ol aýdymlar hem edil şol bolşy ýaly edip aýtmasaň, oň nemesini üýtgetmeg-ä bolanok. Ýöne bir estradada bermeli zat öwüşginlerini, bermeli öwüşginlerini berýän. Şeýdibem aha tüweleme gowy bolup gitdi. Soltansoýun Baýkara, Hatamdaý dessany gyzlar göründi. Hawa. Ana Gurt halypa bilen hem meniň tanyşlyk şolar ýaly. Şu naýt nemede medeniýet sungat içinde ne näçe ýyl bäri ine halkymyza hyzmat edýäňizda. Hawa indi 44 ýyl boldy da şo 45-nji ýylyň içinde. içinde iň köp bile işleşen halypaňyz kim? Eý şu Şamämmet Bäşim bolaýmagy gaty mümkin. Indi seret ine halkyň içinde Şu sungat işgärlerine Şamämmet halypa ýa meselem Ýazgeldi Kuwwadow ýaly adamlardan başga meselem halkyň içinde şeýle ine şul aýdymy aýtsaň diýip teklip edip bir sungada has düşünip size şul aýdymy aýtsaňyz diýip has teklip edýän adamlar bardymy halkyň içinde? Ýöne neme boldy-da şo bir dessan ansamblyny işleýärdik ol Aşgabatda bir ýeri Öwez aga diýip bir oba hojalyk institutda mugallym bolup Işläp ýören ýaşulyň bir toýuna barmaly bolduk. Toýuna bardyk-da, bizem bagş edip çagyrdylar. Onsoň bardyk-da etdik. O şonda men öýüň içinde, men o wagtlar bir özümçeräk öýüň içinde zatda, öz öýümizde, bir toýda zatda däl. Men bir bäş-üç sany halk aýdymlary dutarda bir öz başaranjamdan aýdýardym-da. Onsoň men hem toýa, şo toýa bardyk, Öwez aganyň toýuna bardyk welin, Şonda ýaňky Gurt halypanyň bir şägirdi bardy, Nurberdi Çolukow diýip, Wekilbazar etrabyndan. Şonam toýa çaý hormat edip, toýa çagyryp getiripdirler onsoň. Onsoň Agamyrat senem bir aýdym aýt, aý bir kim, bir aýdym, on aýdyma dagy bardy. Oba şeýdip onda-da aýtdym, zat etdim bolansoň, şonda bir ýaşuly bar eken. Sen diýdi, inim diýdi, şu biraz şonda iki sany aýdym bir gowy ýerine düşendir-de, biraz sergezdan men boldy biri. Onam öz akgaň ýolundan da. Onsoň birem serwagajy boldy, şeýdip, aý şeýdip, şeýdip, şeýdip şol şol halk ýoluna, halk aýdymlara geçip gitdi-de. Bolmasa edil şoňa çenli dagy men Dessan ansamblyna barynçam Öwezeli Teke halypaň aýdymlaryny aýdýardym men o wagtlar. Hawa. Siz agaňyz bilen Agam Nowruzy görmän, hawa. Şu nähili Nowruz aga bilen Meselem, Nowruz agaň üsti bile tanyşdyňyzmy ýa Öwezgeldi Teke halypa nähili bir toýlarda zatda ýanynda şoň aýdan ýerleriňiz boldumy? Neme-dä indi meň agamam ýaňky Wekilbazar etrabynyň bagşylar ýolbaşçysy bolup işleýär. Türkmenistanyň at gazanan artisti Nowruz Öwezmämmedow. Ýöne men Öwezgeldi Teke bilen tanyşdyran Tirkiş Tagan halypa. Onsoň Şeýdip Tirkiş Tagan halypaň üstünden tanyşdyk. Ýöne meň agam Nowruzam şol Öwler Teke halypaň aýdymlaryny aýdardy-da. Hawa. Ondan kakam Baýram özi şu Öwler Tekäň ýolundan gidiň. Şu bir size tüýs bir ylaýyk bolaýjak zat. Şulany siz aýtjak, şun şunda eme diýýär-de, kakam diýjek bolýar, men siziň aýdyşyňyza göwnüm ýetýär. Aýtsaňyz-a şu ýoldan aýdyň, bolmasa-da Sen-ä taryňy çalyber, senem depiňi çalyber diýipdir. Aý, onsoň bor kaka diýdim, onuň depimiz, depimizem çal, hem dep çalýardym, hem aýdym aýdýardym. Ýöne Öwez Teke bilen birnäçe konsertlerde, birnäçe toýlara gidip, tanyşlyk bolup, Öwez Tekäň özüniňem maňa ak pata beren ýerleri boldy-da. Allaýar aga diýip bir Baýramalla bir dostumyz bardy. Şolar toý etdi, ony şonda Öwez Teke aýtdy, Bä, diýdi, maňa kürt diýýärdi-dä galyň. Onsoň, Aý, Kürt, seň günüň geldi, sen diýip, şu wagt tüýs meň ýetmişinji ýyllamdaky adam her kim ýörgünli bolýar-da. Şol şol derejä gelen wagtyň sen diýip, şo wagtlar 85, 86-njy ýyllardy-da. Sebäbi men Öwezgeldi Teke halypaň özi bilen soň ýaňky döwlet filarmoniýalarynda işlemek nesip etdi-de, Aşgabatda, Mylly Täçmyradow adyndaky. Oňam öz gruppasynyň çeper ýolbaşçysy-da. Arzuw ansambly diýip, Arzuw diýip, nemesi öz ansambly bardy, öz topary bardy. Hawa. Gowy sazandalary bardy, Gurbandurdy Öwezow diýdi. Hawa, Silla Abylow diýýär. Hawa. Onsoň Öwülýaguly dagy klarnetçiler. Onsoň Ibiş klarnetçi bardy. Ana olaram görmek nesip etdi. Ýazeli Kuwat halypa bilen Aman magazinçi diýip bir çykany bar ekeni, şoň üsti bilen tanşyp, olar bilenem bir bäş, on bäş ýyl, on bäş ýyl ýaly tirkeşmek nesip etdi. Sebäbi men bärik etraba gelemde-de. Men şu eýýäm şu 75-nji ýylda men etraba gelemde, Mary etrabynda işleýän eken neme, ýaňky Amannazar halypa. Amannazar halypaňam Söýgüli jenan, şonuň ýaly birnäçe neme halk saz gurallary olam çalýardyk-da. Ana ol halypadanam köp zatlary öwrenip, aýdymlaryňy bu taýyn beýtme, bu taýyn eýleräk al, alaýsana zat diýip, dutary tutaňda şeýdip tutma-da şeýdip tut, ýa şu şuň aý elleň hemme eliň diýer, neme diýer-de, şu dutar alaňda şu dutara dutaryň owadanlygyny gaçyrjak bolsa, onda dutar çalyp bilmersiň sen diýer-de. Hudožnik ýaly bolmaly-da. Ana şeýdip şol halypalar bilen hem şeýleräk bolup nesibe çekip. Indi şu halypa ýaňky dep saz guralyny çalýardyňyz belki. Hawa. Şunda ilkinji aýdym aýdyp giden toýuňyz ýadyňyza düşýärmi? Meselem nirede? Nähili ýagdaýda şo toýa gitdiňiz? Eý, men şony bar-a indi ýadyma düşýär, Ataş diýip meň bir klasdaşym bardy, şu Gökjede ýaşaýardy ol. Indi şol 74-nji ýyl, 75-nji ýyl bolaýmasa ony kanukula çykylýar-a. Onsoň olam Ataşam aýtdy, Eý, bärde meň bir daýylam diýdi, bir awtolawka sürýän bir kakasy bardy, onsoň bir daýysam awtolawka sürýärdi şo wagt. Onsoň şu daýym toý edýär, ony gideli-le diýdi. O wagt apparat, zat, bu mikrofon zat ýok. Hawa, onsoň bardyk zat etdik welin, onsoň aý biz toý gutaryp barýarys-da, o wagtlar toý gündiz üçde zatda sowulýardy. Hawa, onsoň ýetdik, ondan soň 78, 77 eýýäm komsomol toý diýip toý bardy şo wagtlar. Onsoň stola geçirip, daýyp, olar ýaly wariantlar döräp başlady-da. Ana şeýdip onsoň şo toýda-da Hannäde Jumadurdy bilen halypamyz Han, Han akkordeonçy. Oň bilen tanyşmak nesip etdi. Han Han diýip adyny eşitýäň-de, özüni göremzok ekenik-dä. Görmedik-dä öň. Ondan men şu hany göremde pas he elmydama şol şu hana men şu sapar beripdir öýdýärdim-de. Sapar berdä-de handyr öýdüp ikisiniň ýerini çalyşýardym-da. Sen ýerini çalyş. Döwlet Hudaýberen bilen e, Gurbanmyrat Gadamyň nemesi ýerini çalşyna däli. Aý näme şu ýakynda şol Gurt Ýakup halypa bolaýmasa. Sebäbi men Amannazar halypanyň parz dälmi diýen aýdymyny aýtdym. Ýazel Kuwadyň aýdan aýdymlaryndan Meýdan ýoluksa diýen aýdymy aýtdym. Ondan Gurt halypadan şo ýykgyn eden ýolum. Olaryň hemmesi üçüsem bir ansambl olar. Häzir Gurt Ýakup bir ýer toýa barsa ýa bolmasa konsertlere barsa, hökman Gurduň ýanyna diňe şu Amannazar halypa bilen Ýazel Kuwat çalan. Başga-da Meret Egri diýýär, ýene diýýär. Olar ýaly halypalaram çalypdyr ýanyna. Ýaňky ýaňky Ýazel Kuwadyň ýanyna diýjek bolýan-da. Ýöne edil şu nemäň Gurt halypaň ýanyna diňe şo Ýazel Kuwat bilen Amannazar çalypdyr. Hawa, onuň olar şo mekdep bir mekdep bolup dur-da, Salyr Saryk ýoly bolaýan bolan ýagdaýynda-da ýene şo bir mekdep-dä hemmesi. Häzir Amannazar çalýan bir ýoly, Amannazar çalap çalýar. Häzir Ýazel Kuwat çalýar, Ýazel Kuwat çalap çalýar. Gurt çalýar, ýa gurt çalap çalýar. Obşem ussat-da biri-birinden tüweleme-de. Ine şu halypa aýtdyňyz-da. Ine Gurt Ýakubyň ýanynda Ýazgeldi bilen Amannazar halypa çalýar diýýäňiz-de. Şol gaty bek bagly ikisi. Bir bir zat ýalak-da sungatda. Hawa, hawa. Şolar ýalak sizem aýdym aýdaňyzda. Ýöne Gurbandurdy gadam hem çalýardy. Hawa. Gurbanmyrat, Gurbanmyrat maý şoň ady. Gadam işan diýerdik-de pahyr. Dünýeden ötdi ol. Indi ogly bar, şägirtleri bar, olar çalýarlar. Indi Çary Ýakup dagy bar, Akmyrat Ýakup dagy bar. Ýaňky Nurberdi Gul barada-da baýaň bir zat diýdiňiz welin. Ýa indi şu meň diýjek bolýan zadym häzir Şunça ene şolaň ýanynda şon ýaly halypalar çalypdyr-da. Hawa. Häzir Nurberdi halypa barada men gürrüňe geljek, ýöne ondan öňürti ýaňky siz nä şu aýdym-saz sungatynda bolaňyzda iň size ýaňky sazanda ganat-da bagşa. Hawa. Hawa, sazanda-da gaty ökde bolsa, aýdym-saz has gowy bolýar. Bagşam ussat bolsa, sazanda ussat bolsa. Ikisi. birigmeli-dä. Şonuň üçin siziň ýanyňyzda iň gowy sazandalaryňyz haýsy hasap edýäňiz? Işjan aýdymlaryňyzda ýaňky Nurgeldi agaň diýşi ýaly. Dutarçylardan aýt. Ýok, estrada sungatyny onnoň. Ýöne sebäbi dutarçy Amannazaram meň bir dört sany zapisimde ýazgymda çaldy ol. Dört sany aýdym çaldy-da, sebäbi telewizora ýazga gitmeli boldy, ol Hatamtaý dessanyndan dört sany aýdym aýtmaly boldy. Onsoň şonda Amannazar halypany Sapar Jakjak diýip bu ştada bir dostumyz, halypamyz bardy. Hawa, dünýeden gaýtdy merhum, paýy ýatan ýerleri ýagty bolsun. Şolara bardyk, dagy etdik, ol indi sebäbi ýaňky ganat diýýän-ä. Ýanyňda Amannazar diýlen adam gaty ussat adam dagy ol. Seň ýalňyşyňam şu taýyn beýtme-de, bu taýyn beýt. Aljylawynda gammar sazyny çaldy gitdi. Näme haka hyzmat kyldy egser, egser diýýän eken-dä men ony haka hyzmat kyldy diýen. Şo taýda bir zat bir, bir zat edip geçirýärdim welin, he-he-he eden ýaly edip geçirýärdim-dä welin. Ýok, ataja söz bar diýdi. Näme söz bar diýdim, ol Haka hyzmat kyldy egser diýýär. Şu egser diýmeseň bolýar näler diýip bara. Ana şolar ýaly bu kiçijik zatlaram ýa birden ýalňyşyp taşlap gidäýseň goý goýlaýar-da käwagt ýadyndan çykýar ýa indiki saparynda boşaýaryn-aý diý diýýäňde şo edil şu gerek ýerini etmeseň görýäňmi ýaşlyk edip şony Gerek ýerinde etmeli. O gerek däl ýerinde o aýdym gutaryp barýarka başga zatlar etseň bolanok-da. Hawa. Ol galyberdi-de ýaňky diýýäňizem şol indi bulaň bar-a biri birini alyp birini goýberýärler. Indi Soltansöýün Baýkarany işlemeli boldy estrada görnüşinde. Ana şonda Türkmenistanyň halk artisti Mirgeldi Işangulyýew bilen işlemek nesip etdi. Soň Bäşim Girdiýew dagy çaldy. Bäşim Girdiýew bir bir albomda çalýar-da. Soň ynha Baýram neme bar, Baýram Baýram Meredow bar, Şatlyk Amanow bar, Aman Ýagmyr bar, Amangeldi neme bar, Amangeldi näme şo Nurmyradow. Amangeldi Nurmyradow. Hawa, Amangeldi Nurmyradow bar. Ondan soň şu wagt ýadyma düşýänler şolar, başga-da sazandalar kän bolar. Welmyrat Kalaý bar. Welmyrat Kalaý bar, hawa. Ondan soň Garýady Rahymberdi bar, Nurýady Rahymberdi bar. Nurýady Rahymberdi ata-babasy uly halypalaryň çagalary olar. Bu döwürdeş ine ýaş sazandalardan esasy bir nähili ýanyňyza ýakyn bir şu siziň isleýän zadyňyzy ýerine ýetirip bilýärlermi? Ine ýaş sazandalarymyzam çaldy-da. Indi şu Mämmet bar, hawa Parahat Mämmet bar. bar, Parahat bar. Hawa, onsoň indi şu indi şol soňky ýaşlara şolar girýär-de, indi Şatlygaman Welmyrat Galaýda birazjyk bir ondan bäş ýyl döwri biraz neme tapawut edýär-de. Olar olara başlangyç başlangyç diýseňem bolýar. Sebäbi eýýäm olar 90 Mirelli bilen nemäň neme Çaryň toýy 92, 90, 92 şo töwerek bolmaly. 92. Hawa. Eýýäm 90, 90-da daşy bir hudožnik dostumyz bardy, ol şoň toýunda-da Welmyrat Kalaý bilen şu nemäň Mireliňi çalan ýadyma düşýär, meň ýanymda çalýardy-da şo wagtlar. Aman Ýagmyr bar. Hawa. Indi şu ýaňy Nurberdi agany agzadyk-da. Hawa. Nurberdi agaň aýdymlarynam aýtdyňyz. Indi şu halypa bilen nähili görüşip öwrendiňizmi, nähili? Ýok, olaram men ilkibada şol şol nemäni ýazgysyndan öwrendim ol Gyrat men çandy beýle senýeti bar. Onsoň men ansa neme dessan ansamblynda işleýärdim, ony işlän döwürlerimde Gurban Gurbanow halypamyz Gurban Gurbanow Türkmenistanyň halk artisti. Şonda Leýla Şadurdyň bir ýazgysy bar eken. Ol şonda Ýalňyz balam algyn pendim, ýurduňda terk ediji bolmaz at diýip. Ondan men başgaçarak özümçeräk işläp, şony özümçeräk işläp aýtdym-da. Ýöne köp bölegini şu Nurberdi halypa ökünibräk aýtdym-da. Şoň ýazgylaryny kän diňledim. Bir zamanlar şol 88, 90-njy ýylda Nurberdi halypaň, aý o wagtlar näme hemme halypanam diňleýäň-dä. Öwezeli Tekänem ýaňy sen ýolda aýdýaň-a, bä, şeýle bir köp aýdymlar aýdypdyr diýýäň-ä. Öwezeli Teke bilen bir sapar Sakarçaga taraplara Çaşgyn diýen oba toýa gitdik welin, biri sorag beripdi Öwezeli halypa. Şu Magtymgulyň sözlerine näçe aýdym bilýäň diýdi-dä. Aý şu bir müňden aňyrda bolmaly diýdi-dä. Şo ikä golaý bolmagam, iki müňe golaý bolmagam mümkin. Sebäbi repertuary ýaman giň bolanda Öwezgeldi halypa diýlen adam. Ha. Ana Nurberdi halypa-da özüňiz bilýäňiz oň nähili Aşyr Gurban diýdi, ýene diýdi, birnäçe şägirtleri bar. Nurberdi Gully halypa da ol hakyky halypa. Onuň sebäbi şony birini halaýaň-da, bä, şuň ýekeje aýdymyny aýdyp bolmazmykaraý diýip, şu gije-gündiz pikir edýäň-dä şony. Onsoň şol bolup şu ýerine düşse, onsoň ol oňa oňa ýeten zat ýok. Belki Allajan şu ýerine düşäýet-dä. Bir eden zähmediň ýerine düşse gowy-da. Şu wagt ine Agamyrat halypa Aramyzda Hudaýa şükür ine gezip ýörsüňiz. Halkymyza hyzmat edip ýörsüňiz. Şu döwürdeş aýdymçylarymyzdan ine bagşy diýlende häzir siz bagşy bolýaňyz. Aýdymçy diýemizde ine döwürdeş aýdymçy sazandalarymyz bar ine halkymyzda meşhurlary bar içinde ýaşlarymyzyň söýgüsini gazanan hemmesini diýeňde-de ýalňyş çykarýan däl ine Mekan Ataýew diý, ýaňky Maro diý, Myrat Öwez diý, Bahar hoja diý, kim alsaň al. Şu siziň ýoluňyzdan aýdýarlar-da, köpüsi. Neme bar beýleki? Ol köşül oglan näme şoň ady? Parahatmy? Pürjemi? Parahat da onsoň ýene biri bar. Gurban Gurbaş Ataýewmi? Gurbaş Ataýew. Ha, hawa. Ana, ana şolam ýaman gowy aýdýar. Indi meň diýjek bolýanym şulara bir Aýtjak nemäňiz barmy bir öwüt diýen ýaly şular ne köp aýdymlaňyzy aýdýalar. Şulaň içinde nähilek özüňiz garýaňyz şulaň aýdan ýerine ýetirşine nähili baha berýäňiz? Gowy aýdýalar. Gowy aýdýalar. Indi Hajy Ýazmämmet diýjekmi ýa Hemra diýjekmi tüweleme. Hemmesem gowy aýdýalar. Menä ine bir Öwez neme Döwran Öwezgylyjow diýip ine soňky ýaşlaryň içinde gowy aýdymlary ýerine ýetirýär. Elem gowy dutaram gowy çalýar ol. Sazam gowy çalýar, ritmolog diýdi, klawiş instrumentlerinde diýene ýaňky. Hawa, akkordeonam gowy çalýar, Garýatdanam köp zatlary öwrenen bolmagy mümkin, Garýat akkordeonçydan. Hawa. Başga-da näme bolsa. Indi şu şu indi bir nähilek maksatnamaňyz bar, meselem, halkymyza haýsy aýdymlary bir ýerine ýetirseňiz gowy bolar diýip pikir edýäňiz? Aý indi näme şol meni indi Agamyrat Kürt ýa Agamyrat Öwezmämmedow diýlende şo Gurt halypaň şägirdi diýip tanaýarlar-da. Indi gaýybana şägirdi bolyn. Ýöne indi şoň ýaňky haýsy aýdymlar ýakynrak gelýär diýen sorag berdiňiz-de. Şol hakykatdanam şol şu bir şu ýa şoňa bar ünsüň şoňa gidendenmi näme? Şu maňa şol Gurt Ýakubyň aýdymlary şona şu zatlara göz öňüne tutýan. Inşallah. Men bir şu wagt täze işläp oturan aýdymym bar, olam nesip bolsa. Hawa, Zeýnen Arap nidäp söýgüli ýarym geldi diýip. Ýa bir neme, başga-da bir neme bar. Oňa şu wagt ýaňky Zeýnel Arabyň sözleri ýada düşmezmikä diýýän. Ýöne neme bir ýaranlaram işläp, işläp otyryn şu wagt. Indi baş Ýarsynadan geliberdik-dä. Aý, nesip bolsa gelejekde göz öňünde tutulýan nemeler-dä. Ho-how, 4400 ýaşan Lukman Hekimiň başy Garaguma batdy, ýaranlar, ýaranlar. Haý-eý-eý, kerkme döwli agyr gürzül Rüstemiň-eý, wah-wah-eý. Ajal jylawyndan tutdy ýaranlar, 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 heý. Aý sag bol Alypa. Indi şu Ine ýaňy bir sorag bermedim-de, şu ine bagşy bir aýdym gowy görýär meselem. Bir ýoldan bir aýdym gowy görýär, ondan şony ýerine ýetirýänem bar, şo sesine laýyk gelmän ýerine ýetirip bilmeýänem bar. Şolar ýaly ýagdaý boldumy sizde? Ine şul aýdymy aýtsam diýip bir ýerine ýetiribilmedik aýdymyňyz boldumy? Aý o zatlar edil sap doly ýerine ýetirmezlik bolan däl bolmagy mümkin, ýöne. Ýaşkaň indi 20 ýaş bilen 20 ýaşyň arasynda aýdan aýdymlarym bar-da şu wagt öýde zatda. Ýa ýazgylarda bar. Welin şol ýaňky galasowoý swýazka diýilýär-de orsça aýdaňda. Şol bir hili özçeräk bir hili şol ýaş bokurdak bolup gaýnaýar. Häzir şu wagtky gaýnaw bilen o gaýnawyň tapawudy bar-da. Hawa, ana şolar ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Ýöne aý şo 99 prosent ýa o zatlara bolan bolmadymyka diýýän. Aý galanynam näme bir halk özi baha berer-de. Kerim aganam gördüm men. Şu Aşgabatda Mylly Täçmyradow adyndaky Türkmen döwlet filarmoniýasynda şol Ýa 1986 şol, ýa 1987 bolaýmasa, Mylly agaň ýüz ýyl, ýüz ýyllyk ýubileý toýy boldy. Onsoň şonda Azerbaýjandan gelen eme güýçli-güýçli halypa sazandalary bardy. Şonda Kerim aga bilen neme ýüzbe-ýüz bolup salamlaşmak nesip etdi. Hawa. Akmyrat Çary dagy bardy. Hawa. Başga näme? Ha. Onsoň ýaňky Nury Halmämmet barada-da meň bir halypam bar. Gurban Annamuhammedow diýip. Ondan soň Gurban Annamuhammed aýtdy, Aý şu 78-nji ýa 77-nji ýyl bolaýmasa. Ondan bular bärik Mara bir ýaňky gastrol sapar bilen gelipdirler-de. Ondan sen diýdi, agşam diýdi, olar gelýär, senem gel diýdi. Menem bolýar diýdim. Ana o taýda bir pianino zat käwagt bir keýpi tutan wagty bir sany saz çalyp berýär. Şeýdip ana şeýdip onsoň ona şeý bir saý-sebäp bilen Nury agam, Nury halypany görmek nesip etdi. Atageldi Garady. O Atageldi Garady bilenem men Mary etrabynda işleýän, olaram Mary etrabynyň Aşgabat neme daýhan birleşiginde ýaşaýardylar-da şo wagt. Onsoň Bir gün Atageldi Täçmyrat Sary bilen geldi. Täçmyrat Sary meň göni, gönden-göni halypam. Onsoň bä diýdi, Agamyrat diýdi, ertir Murgaba diýdi, aty neme bilen diýdi, Atageldi bilen bir toýa gitmeli, toýa görnüp gaýtmaly diýdi. Aý bolýar şeýdip Atageldi bilen salam-salam edip, e, tanşyp ugradyk-da şeýdip. Onsoň Atageldi aýtdy, ertir diýdi, bir ýerde diýdi, şu birinji mikroraýonda bir toý bar diýdi, men diýdi, şu awtoparkyň ýanyna gelerin, Men gel, aý onsoň gel, geldi ol ýaba motorly geldi-de, men şo wagtlaram Moskwada okap ýör talyp wagtlary. Aý şu üçünji kursda töwerekler bardyr. Ana şeýdip oň bilenem ana halypa şägirt bolup, olam tüweleme gaty daýaw halypalaň biri-de. Daşary döwletlerde haýsy ýurtlarda bolduňyz esasy? Aý biziň esasy şol soýuz soýuz wagtlary-da Ukraina, Onuň Nowosibirskiý, Nowokuznetskiý, onuň Kemerowa şo töwereklerde boldy. Özbegistan, Täjigistan, Azerbaýjan, hawa, şo şo döwletlerde bolduk-da. Gurbanguman halypa bilenem men Aşgabat döwlet filarmoniýada bile işledim. Olara Lälezar ansambly diýip ansambl bardy-da. Onuň menem Dessan ansamblynda işleýärdim o wagtlar. Bä, injik nähili gowumy ýa özem bir oň näme Gurbanguman-da bir süýji dilli, bir özüne çekijilik bar oba. Şeýdip onsoň bir şol ýaňky tomusky zalda konsert boldy, Dessan ansamblyň nemesi boldy. Soň onsoň Alagaýyşly konkurs boldy. Alagaýyşly konkursda-da telebäsleşikde onsoň ýaňky ýaşulyň özi Gurbanguman halypaň özi ýaňky Emin agzasy bolup oturypdy. Oňa şeýdip onsoň aý ýuwaş-ýuwaş aňyrda-da işläp zaýa edip onsoň bir on ýyl töweregi geçdi bol, on ýyldan-a az. Bir alty ýyl, ýedi ýyl boldy welin Gurbanguman halypa bir nesibe çekip Mara uçup gelmeli boldy. Onsoň 93 üçünji ýylda ýaňlanýar, 92-nji ýylda ýaňlanýarym boldy, ýaňlanýarym ýeňçesi boldum. Onsoň 93 üçünji ýylda meni şu Gurbanguman dagyň ýanyna goşup Emin agza edip bellediler. Ana şeýdip onsoň göwün göwünden bogun bogundan suw içer diýen ýaly. Şeýdip onsoň tanyşlygymyz Indi men iň soňky bir sorag berjek, ondan jemläýeris. Indi şu ine öňki halypalaryň ine hemmesi gaýtalanmajak-da. Ýazgeldi Kuwadow, Amannazar Ataýew. Indi şulaň. häzir derejesine bir baryp biler diýip hasap edýäniňiz barmy indi şu soňky döwürdäki ýaşlardan bir tama edýäniňiz barmy has bir şul indi bir edil olar ýalak derejede bolmasa-da bir ýokary derejä barar diýip. Amannazaryň bir şägirtlerinden biri bar, ol ýaňky Babajan diýip, şu özi mekdeplerde, sazçylyk mekdebinde mugallym bolup işleýär. Ine şondan bir gowy zatlara garaşyp bolarmyka diýjek bolýan-da. Onsoň galyberse-de näme, Durnazar halypaň ogly bar, Döwlet Durna, Döwlet Hudaý, Döwletmyrat Hudaýberenow diýip. Onsoň Döwletiň ogly bar, Şükür bar. Galyberse-de Ýazgeldi halypaň şägirtleri bar, ýaňky Meret egri bar. Onsoň ýaňky Akmyrat bagşy bar, Akmyrat sazanda. Onsoň galyberse-de näme, Gurt Ýakubyň öz agtygy, ogly Çary Ýakubow bar, Akmyrat Ýakubow bar. Ana şolar wagty gelip näme oglan aglar tudana wagtynda öser diýýär-dä. Şeýdip şeýdip bir Alla ýalkasa, Alla halasa, aý bolar durar-da näme. Dogrudan gudratdyr-da. Yhlas etmeli. Siz Yhlas etmeli. döwrüňizde agam kän Döwran Täçmämmedow bagtda sazandamyz. Ýatan ýeri ýagty bolsun pahyr. Şeýle güýçli dutarçydy-da. Şul indi meselem kän diňlediňiz-dä? Hawa, kän diňledik. Şu köp diňleýjilerimiziň içinde-de şol atasynyň ýa bolmasa kakasynyň derejesine bardymyka? Öz pikiriňiz. Aý, maňa baran ýaly bolup dur birhili. Şol has olardan gowy çalýan ýalylaram bar ýaly bolup dur. Indi edil Çary agaň özi birhili Täçmämmet aga-da, Çary aga-da bir birhili olaň bir masştaby ulurak ýaly bolan görünýär. Ýa şu ýaşy uly bolandanmy, ýa bolmasa bizden bir 20 ýyl, 30 ýyl kakam dagy bilen deň-duş adamlar-da olar. Ýa şolar özleri başlangyç bolandanmy, halypa, original halypa diýen ýaly başlangyç naçala diýýär orsda. Şu başda olar. Onsoň bu bu şä Ata dagam, Döwran dagam şony dowam etdirýärler. Onsoň bulaňam ýaňky nemesi bolmaly-da. Näme diýilýär, rezultat. Şony şony edip çykarjak bolsaň, wywod çykarjak bolsaň, men-ä şoňa bardymka diýip özüm hasap edýän şony. Gaty ussat bolan adam da Tahyr gulagy görünen ýaňy merhum. Ine şu ýaňky Akmyrat Çary, Çary Ýakup zat diýdi, ýa bolmasa şu ýaňky Şükür Hudaýberen diýdi, ýa Döwlet Hudaýbereniň özi. Ana şolar bilen bir hatarda indi Wepa Köşek diýip uly bir talantly dutar berseňem çalyp otyr, aýdymam gowy aýdýar, gyjagam gowy çalýar. Tüweleme ana olaram şol ýatdan çykarman aýdyp geçsek gowy bolar. Nesip bolsa. Biram şo ýaňky ýaşulyň diýşi ýaly şol gyzym öz şägirdim hem gyzym Gülşirin jan Gülşirin Öwezmämmedowa Ýaňlan ýarym telebäsleşigiň ýeňijisi. Indi oglum Begenç Öwezmämmedow, Guwanç Öwezmämmedow. Ol ýaňky Begenç Öwezmämmedow hem Merjen däneleriň ýeňijisi 2000-nji ýylda. Aý özleri tüweleme olaram dowam etýär eline dutar berseňem şu wagt çalyp otyrlar akardion berseňem çalyp otyrlar aýdym aýt diýseňem aýdýar gitara çalsaňam tüweleme özleri talantlyja özä gelejegem nesip bolsa näme belki Allajan ýollary açyk bolsun. Hawa ine halypa Taňry ýalkasyn ine gepleşigimize. Hawa sag bol. Hawa geldiňiz. Hawa mundan beýlägem ine gowy gowy aýdymlar döretmegiňizi. Enşalla nesip bolsa. Köp köp aýdymçylar ýetişdirmegiňizi Belki. arzuw edýäs. Sag boluň sizem. Sag bolsun. Hawa sag aman işläň. Ýawry jan many çawy eý Çykyp derinden sen bolar men eý maňa geldi. Ýar jynana bu eý şirin deý kyla bilmen eý gelmeýçi. Heý garyp aýdar ahyr maksat ajal gelse bermez pursat hälä hem depmet garyp. Ýar.